Belarusyň döwlet statistika gullugynyň aýradan hasabatynda Türkmenistan 2018-nji ýylda Belarusa göçen raýatlarynyň sany boýunça 2-nji orunda ýerleşdirildi. Bu barada Belarusi Irenik neşri Belstat döwlet gullugyna salgylanyp 18-nji sentýabrda habar berdi. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň 4001 sany raýaty Belarusa göçüp geldi. Bu sanyň aglawa bölegini türkmenistanly studentler emele getirýär diýilip neşriň habarynda aýdylýar. Habarda geçen ýylyň dowamında Belarusyň ýokary okuwçylarynda 7700 sany türkmenistanly studentiň bilim alandygy we olaryň Belarusdaky daşary ýurtly studentleriň iň uly toparyny emele getirýändigi hem bellenilýär. Hasabatda 2018-nji ýylda Belarusa göçüp baran raýatlarynyň sany boýunça 1-nji orunda Russiýa we 2-nji orunda Ukraina ýerleşdirilipdir. Bu ýurtlardan değişiklikde 7040 we 3404 adam Belarusa göçüpdir. Belarus statistika gullugynyň maglumatynda Belarusda öň ýaşap ýören ýöne geçen ýylyň dowamında ýurtdan göçüp giden türkmenistanlylaryň sany barada hem maglumat berilýär. Oňa laýyklykda 2018-nji ýylda Türkmenistanyň 1118 raýaty Belarusdan göçüp gidipdir. Ýöne hasabatda bu türkmen raýatlarynyň ýygyna Türkmenistana dolanandy ýa-da beýleki döwletlere göçüp gidendigi barada hiç zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosynyň Belarus häkimetleriniň ýaýradan sanlary barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň we Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň Aşgabatdaky edaralary bilen habarlaşyp komentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Belarus türkmenistanly ýaşlaryň ýokary bilimini dowam etdirmek üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda agdalýar. Şu aýyň başynda Tutbay neşri Belarusyň döwlet uniwersitetine okuwa giren türkmenistanly studentleriň sanynyň ortaça 5 есе ýokarlanandygyny habar berdi. 4-nji sentýabrda çap edilen habarda Belarusyň döwlet uniwersitetinde 2018-nji ýylda 120 türkmen studentiniň bilim alandygy, 2019-njy ýylda olaryň sanynyň 600-e ýetendigi ma'lum edildi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň we synçylaryň ençemesi Türkmenistanaky ykdysady kynçylyklar, işsizlik, ady karytlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlamagy bilen baglykda türkmen raýatlarynyň eklenç gözleginde daşary ýurtlara esasanda Türkiýe, Russiýa we Birleşen Arap Emirliklerine gitmäge mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Türk statistika gullugynyň 23-nji iýulda ýaýradan hasabatynda Türkmenistan 2018-nji ýylda Türkiýe göçüp baran raýatlarynyň sany boýunça 4-nji orunda ýerleşdirildi.